tutmadık, park ettim may deyip onu fikrini alma. Özüne ait men arada tuttum park ederin, men bir makam musulmanlarım deyip uğra. Özünden çireyim ve men aydiyen özümden çireyim. İnhe hak musulmanın bolmaly ýagdaýy. Eline tesbih almak, al eline tesbihini. Tamam evliyaly ulamaly tesbih alýamışdyk eline. Riyakarçylyk dädir, halka da ulgu bolarsyň. Maşini işleýände bolsaň, defterde de bolsaň, kasipde bolsaň, kargerde bolsaň, elinde tesbihi bolsun, ýa bir cözbe Qur'an-ı Kerimler bolsun, okyýdydyr işiňden boş wagtynda. İşiňe gitdiňmi diliň menen tesbih aýtdydyr. Nahat bereket, nahat halkdan süýüm gowy ulgu, ona riya diýilýän näldir? Ona merde amal diýilýändir. Riya diýdirip şeytan sizi amaldan goýamasyn. Galat eder şeytan musulmanlary amaldan goýar. Ahyrky urun şu barada. Günnizlikde, akşamlykda. Ey cemaat, İmam Azam, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ibn Hanbal kimşiler?